Assalamu alaykum mehman vatandaşlar. Milli liderimiz bize her bir işte ulu mektep, ulu görevli olup duruyor. Bize şeýle mümkinçilikler öğret beren hormat prezidentimize köp sağ bolsun aýar. Mehman vatandaşlar şeýle ýakymly arzuwlar bilen biz bugün mirasy mertebe matly gepleşigimiň aşağı Marvel aýatynyň Mare Trawnyň muhada obasynda törene basyň döwletli ojagyny ene biziň bilşimiz ýaly biziň taryhda iz goýan bir näçe şahsiýetlerimiz bar. Şeýle şahsiýetlerimizi häzirki wagtda sarpalamak bagşylyk uğruna bize goýan şular ýaly däp desurlar, edim gylymlary, ajaýyp asyl ahlak gymmatlyklar dogusynda söhbet etmek diýseň ýakymly ene hemmemiziň bilşimiz ýaly ene halipa bagşy Ustad Sadanna ödünýä Nowatyň ene ogly Töraga döwletli ojagyny ene elbetde Töraganyň öz ogly hem şular ýaly saatçylyga uly bir girişip gyzyklanmak bilen buň kun Kakasynyň ýoluny dowam etdirer. Elbetde atakesi ogly halal diýişýär ene şular ýaly Töraganyň döwletli ojagyna siziň maşgalaňyza geldik şu ýerde ene bir näçe siziň saat gurallarynız ýerleşdirilen mirasy mertebe matly gepleşigimiziň şu sanyny şu kärdeşimiz ene Dünýä Edebiyat jurnalynyň baş redaktor Abdulmejid Muradow bilen ene Halipanyň öýünde döwletli ojagyny Halipany şu ýerde görýär siziň bir näçe saat gurallaryňyzy elbetde bagşçylyk bilen ene meşgullanýaňyz, bagşçylyk ösdürmekde, aýdym sağ sunugatyn ösdürmekde, bize şeýle milliligimizi, öz boşly ajaýyplyklarymyzy ýaşlaryň arasynda wagt etmekde buň kun halipalyk edýäňiz döwletli ojagyňyzda söhbet etmek, saat hakynda onda da söhbet etmek, bir gadymdan gelýän taryhymyz şular ýaly bir ajaýyplyklarymyz hakynda söhbet etmek diýseň ýakymly. Ene şular dogusynda bir ilki bilen Töraga şu bagşçylyk ýoluna gelmeginiň ilkinji günleri ýadyňyzda bolsa gerek. Bir kara döwletimiň bagtyagynda biziň mehribanym gahrman arkadaşymyz Türkmen ata-babalarymyň şöhratly geçmişine hemem şu günde Türkmen ata-babalarymyň özüniň milli aýdym saadyna, onuň ýerde bu aýdym saada halkyň söýgüsini gazanan, aýdym saadyň içinde ýaşan biziň bir näçe ägir ustad bagş saadandalarymyzy bugünkü günde dowam etmek üçin ýyly döwlet gele orta kitabyny Türkmen halkymyza peşkeş berdi. Bulan bolsa bugünkü günde bize aýdym saat sunugatyň ulgamynda uly halipa bolup duran, bize görelde mektep bolup duran mehribanym gahrmanlar kadam şeýle halipa şäherlik ýoluny ören uly giň ýol açanlyk üçin şu günde Türkmen halkynyň taryhynda halka hyzmat eden halipa bagş saadandarlary bugünkü günde ýatlama gepleşiklerini geçirip duruldyk üçin mehribanym gahrmanlar kadamyza köp sağ bolsunlar aýdys. Gahrmanlar kadamyzyň jany sağ bolsun, belen başı aman bolsun, il ýurt adamzat bäfitli işi elimizde ama rowaç bolsun. Adat bugünkü günde biziň bu döwletli ojagymyza Abdulmejid bilen mehman bolduňyz biziň şu ata-babalarymyzyň Türkmen halkyna hyzmat eden şu günde milli sagyrlygyny görenmi, sanardan ören kendi sebäbi gahrman arkadaşymyz şu milli sagyrlygymyzy, şu milli sagyrlygymyzda biziň ähli welaýatlarymyzda halkyň söýgüsini gazanan halipalar tertebine galdyryp olar hakynda bugün uly gepleşikler halkymyza ýetirip durlar. Bagşlar maşgalasynda dünýä iýindim biziň ata-babalarymyz ören ýerki döwürlerden şol Jumaturdy bagşy Akmuhammed bagşy son ogly Akmurat bagşy Gurban Amantagat bagşy Nowat bagşy ondan ödünýä Nowat ondan soňra biziň gelmekligimiň özi meniň şol eýam ata-babalarymyzyň öz halkymyza özüniň inçe tiltimleri bilen şu aýdym saat halka hedilbet gelen aýdym saadyny bize ýer döwürlerde bagşylar maşgalatda dünýä iýinip şol ýaşullarymyza öz kakam ýanynda gelýän şähertlerine bir näçe halipalara iyi döwürlerde çay çekerdik. Şo çay çekerdikde bolýan ondan şol her gedek dutar kakallarında şo dutaryň sapyny bize diýişledip dutar kakalar diýip. Näme üçin çağanyň aňynda şo dutaryň owazy arasda kellede tiýip galmaklygy üçin. Şeýdele ben gözümden gören dady şol kiçijik dutary Nowat bagşy 5 ýaşynda ödenýär daga men kakama ýazap berýär. O dutarda da biziň hemmemiz ödenýär öz çağalary eýap çağal ona dutarı kakmaly hemem bolsa garym sen diýen aýdymlar hinglenmäni öwrendiler. Töraga şu ýerde şular ýalak bir sorak öwretimiz gelýär ana şu wagt
ýaşlygyňyzdan başçylyk bilen ömrüni başlanyňyzlarda aýdýaňyz has anarak näçe ýaşyňyzda eliňizde dutar aldyňyz? 4-5 ýaşymda men dutary ýa-ni garym tensen sanyny çalýardym. Ondan eýýam şol birinji synpa okuwa barmakak eýýam şo saglary dutardy ýuwaş-ýuwaşdan kakman hemem bolsa eýýam şol birinji synpda şo garym diýen aýdyma eýýam men dutar kak piňlenýärdim. Bir gün öýmede Çar Gurbany Gylyç Mary sebitlerinde Türkmen halkynyň içinde batyla silenen şahirlenmediň biri Çaraga mehmançylyga geldi. Şonda Çaraga hali öýdenler çay çekip bujaga oğlanlar bilen ýumruk ýaly oğlan boli bir içinde aýdym aýdýan näherek diýende men çağırıp bir sanak kakam Çaraga aýdym aýtyp dinletdi. Şol atlaram Çaragyň şol ilki döwürlerinde eýýam kitabynda şol adam bilen ýazylmaklygy biziň eýýam parçalar başgalasy bolamdan menden ulda gollamydan barda. Köpden şu oturup öýde akşam nahardan soň kakamyz elimize dutar berip biz şol garym sady sallanyň özel sady paş edersen diýen şu saýlary ýoşradan çalyp bizen tek çağa wagtymyzda şoň çalmaly, näme tärim kakmaly, näheli perde basmaly. Ada şol ata-baba bizde saryk ýoly gelýär. Bu saryk salyr ýolunyň ustad şahalar bar. Olar kör gojal diýär, jepar saryk diýär. Ýer döwürlerde şol Sultan Naýçy, Uly Çygaly, Nowat Bagşy bu ägetler ony ýer döwürlerde eýýam şol aýdym sady inçelik bile alyp geleni biziň ata-babalarymyzdan şol öz ata-babalaryndan, öz halipalaryndan gören eşden zatlaryny çağı kak eýýän bilen gözüňiziň öňünde çalyp aňymyza goýup ony şu ýüregiň bilen aýdym sady ýapyşmalygyny çağalygymyza öwretdiler. Elmidama öwredende dutar öýür pirli zat diýerdi. Şonda pirli zatlar dutar elmidama elimizi ýuwup batymyla diýip çalyň diýerdi. Şoň üçin her zatyň öz bir ýanky dutar çalmagyň aýdym aýtmagyň umuman bir zähmet çekmeň hemme zatyň aňyrsynda onuň bir şol arasaçylygy, halal zähmet çekmekligi ündeýär zat. Arasalyk bilen dutary çalyp başlaň diýip biler kakamyz ilk öwredipdi. Aýdym sady diýilen zat näme? Bir halk arasynda da elmidama o toýa halka hyzmat etmeli bolýar. Ine şonda bize kakamyz köp ündeýän, köp berýän maslahaty her ýer ýadyňyzda bolsun, nerede bolsa bolun ýöne şol paral ýeriňizde bir arasalyk bolsun, bir halal zähmet çekmeli, aýdymy halallyk bile dogrulyk bile aýdym, ýürekden aýdym diýilen zaty ýa bir ol ula demekeni, ýa bir ol çopan ekeni, ýa Petraýa adam ekeni diýip çaljak bolsaňyz ýa aýtjak bolsaňyz onda ellemäň diýerdi. Töre şu ýerde bir zat goşmak gerek, ine halallyk hakyny aýtdyňyz. Aslında biziň ähli milliliklerimiň özünde halallyk bar, päklik bar, arasalyk bar, ýüregi tämizlik bar. Ine şular ýalak dutar çalmak, ýa-da tüýdük çalmak, ýa-da berde görüşmez ýalak gyjak çalmak, şolaryň hemmesiniň özüni hemme çağanyň şular ýalak bir başçylyk ýoluny ömürlenmegi, şular ýalak bir sungaty berme. Ikinciden hem şonuň özünde halallyk bar. Halallykdan terbiýelenmek çağanyň. Halallyk bolmasa, dogrulyk bolmasa, onda sungat bolsun, aýdymsa, islendik kär bolsa bolsun, ol uzak gitmeýär. Öýden ýa-da köpden diýer da, şu halifalar hakynda gurulmaň bolanda da biram gaty köp ündäp diýen zady islendik halifany, islendik şonuň bir aýdymsa ulgamynda islendik welaýatymyzyň ustady bolsun. Tapaýdy nerede Türkmen halkynyň aýdymsada halka hyzmat eden adamla sorallarynda öýden ýa-da bir gow berýän jogaby şonuň diňe artyk gowy beýik tarapyny gurrun ederdi. Diňe adamyň gowy beýik artyk tarapyny gurrun edin diýerdi. Sağ gurulanyny baý Türkmen halkyny barda. Ine öňümizde görýän şu taýda halifa başymyzdan alan ine turly görnüşli sağ gurulanymyz barda. Şolun biri-birinden birili tapawutly ýasalyşy, bir özüne çekijilik ýagdaýda bar. Ünsüň özüne alýarda. Şolun ýasalyş aýratynlyklary nähili? Türkmen aýdymsa saz gurulanymyz hakynda, Türkmen medeniýetimiz hakynda Kahraman Alkadam özüniň ajaýyp kitaplarynda da ören giňişliğini düşündirip ýatdy. Ýyly döwletkeler bolsa kitabynda da
Türkmen medeniyeti kitabında Şükür Vaşi'nin yarağı yerine Türkmen milli aydın sağı bilen yara ulanmasından aydın sağın kudreti bilen doğar. Aydın sağın gücü hiçbir zada denilmelidir. Türkmen aydın sağı adamın donkturun yüreğini yumuşadıktır. Töre şu var şu ilmideki dutar doğrudan o üytkuşk oraya yatarşı öğrenme çekici de şun sağda tapavut bir bilýän şol yatarış aýratymlarynda o adamda Kendi topraklarında tahtavardır. Etrafında ustagarı diyen ustad bunu ödenen Novat'ın 60 yaşında kutlar ol ödü doğrudik son has bir dutar yatamana ustadlandı da şonda bir omut tuğut ağacından kesip aldı adamın yumuşak vakti taşın nağışlaya karpızın taşıyalı 40 günlük kavurun taşıyalı ondan bunu bedel hükümünde edilýär. Yönümünün yankı dutarı fesletme için onun kədesini belli tuğutlardan alan sonra bunu yürüyte çığırlı dersin içinde koyup bir neçe un koyulýar da şu çığırlığı saklap içini koyuyorlar. Ondan bu oyulup bunu şol oybanın öz ustadlarça ses albanın uğru var. Kapağı neçe onu koyulsen oyu bilsen onun son öňüne sesi goýup berbilýär. Ondan bunun kapağından tuğuttan alýan adamyny tamdaryň içinde köz goýulyp şol tamdaryň içinde közde muny gyzardyp pişirýärler. Ýasamak üçin özüne ýetik kysırdysy bar da. Gaty gel. Ondan şondan soň muny ýer döwürlerde agaçyk şepkilinden keleylendir. Soňky döwüründe hasy tehnikalar ýetişen soň indi täze ýelim bile ýelmelip kapak bilen kädi ýelmelinden soň muňa ýürüýte erik agacyndan sap goýulýar. Ana sap goýulandan soň muny şoňa sünnälen nädenim ondan soň muňa ýüzüne görä mana demirden ýürüýte perdeler boğulup perdeler boğulan soň ýöňüne kirs çekilýär. Kirs çekilen soň bu ýerde eşek goýulýar da onu ana şeytan perde diýilýär. Şeytan perdeň aňyrtynda kulak, kulakdan soň tar şeytan perdeň aşagyna geçirilip kakylýar bol şonda eger şu kapak içi köwüp köwülen bolsa kädinin onda kapagan bir galyň goýulma deşikleri yer we ýerde goýuldy onda sesli dutar. Ençeme ýyl bolanlar mı? Ne bu dutarada 30 ýyl çebeti boluverdi. Şondan bärim nämen ha bugün hunda muny bizim oğullarymyz artyklarymyz çalyp eýär. Bundan şol owady saklap hazır bir ýeti owadan owalar alyp toý märekelerde çalyp gelýärler. Ene şular ýalak milliliklerimizi bugünkü ýaşlarymyz öwrenýärler. Ýaşlarymyz içkin gyzyklanýarlar. Elbetde bir näçe ýyl 20 ýyl, 30 ýyl, 40, 50 ýyl mundan azalky ýasalan saz urallar şunkun elin alanda bir söz bilen beýan etip bolmayan duýguny başdan geçirýär da şeýle bir görüp bir täsirlik bilen onun şol döwürdäki bir durkuny, bir görnüşini saklap galandygyny elbetde bulan biziň halkymyzyň milliligimiz şeýle bir ýokary derejede şeýle bir baý gymmatly hökmünde saklaýandygyny onun hiç bir ýerini zaýalaman şunky ýaş nesillere ýetirmekde bir edýän işlerini görmek bolýar. Elbetde şeýle milliligimizi östürmekde, şeýle milliligimizi ýaşlarymyza inniki nesillere ýetirmekde hormat prezidentimiz bugünkü milli mirasymyzy şeýle bir ýokary derejede östürýär. Halife başymyzdan garana durly senetlimi wada. Dutardan başga da ene kaptalmy duran häzir tarmy wada. Töre tar hakyny da bir aýsaňyz. Bizim görýärmiz şu saat urulanmadyň içinde gaty gowy soraw berdiňiz şu tar hakynda. Bir tar şu ýer döwürlerde bizim Nowat başy ören köp saat urullar çalypdyr. Ol dogrusy ýer döwürlerde pianini de çalypdyr. Ol bayanam çalypdyr. Bir tarihde gurulun berýärler. Bir kakılıp çalınan saat urullar owalan rubaby mi hindilen kerwen bilen gidýän söwdegarlary sitara getirdip çalypdyr. Ýer döwürlerde ilkinji gedek şol 1926-njy ýylda Moğol Nepes teatrı Qysxowat açılıp son 29-njy ýylda açylypdy. Şonda muňa şol döwrüň ödüne seredilip bir näçe bagş sanandaryň şu teatrda çykyş eden soň ýyldymdan oýun görkeler ekenler. Şonda bir näçe Azerbaýjan dirijori bar ekeni şu taýda hareket etmäge çykanda Nowat başy saz rollar çalýardy. Inen soň ýa şonda Azerbaýjan dirijori aýtdyr men seni
Bakuwa al gideyin deyipdir. Bir ödün Türkmen bolup bir saat roller iyi girip çalışsın sen öğren tätin deyipdir da. Ondan sonra bular şol 26-njy ýylyň soňraqlary 27-nji ýylyň başraqlary Azerbaycan Baku şäherine gidýärler. Şeýdem çağalyny eýän bir oşo taarda saat çalmaly, temençede saat çalmaly, rubaplarda, owan rubaplarında saat çalmaly nowat bas çağalyny eýän gaty ussat bolup öwrenýär. Ondan sonra ýa-ni Azerbaycan algidene muňa hayran galýady. Sen de men gaty hayran galdym sen diýip bir saat çalşyňa sen Baku algideýin diýip şol ýa-ni 1926-njy ýylda soňraqlarynda bular nesip etjek Baku şäherine gidýärler. Baralanda Baku şäherinde Azerbaycan ussatlaryň çykyşy etdi eken. Ondan soň bir ussadyň bir tar çalyp ortada mugam çalýar bolup el çarpyşyp ol saat tamamdan soň nowat başy märekäniň içinden şol alyp barja tarap ýöreýär. Ondan sen gaýrat etdi ýa gardaş ýa-ni mugam çalan taryny maňa berdi. Ine şonda alýada bir nowat başy Azerbaycanlyň asly kerem mugamynyň bir şahatyny çalýar. Ine çalýar oho bir gardaş özüne gowuny ýetip tarda gaty ussat ekenmi diýip ine olardan sag boly alýarlar da ertedi ýa-ni dostuny aýdy men de şol Baku bazarynyň goýunda saat gurullar satylan dukan ma şo dukandan maňa diýip taral gidel diýip ot başyň şo taral bermen bir çalyp görjekdi. Ýene taralny alyp düzýärde munda bolşol ýa-ni atly kerem mugamlar ýene bir şahat çalýar bolup girin çykan ok dukana diýip ondan gardaş daşna çykyp çalhana diýip daşna çykýar bolan şonda kim Baku bazarynyň çay gaýnadýarlar, çaýyny taşlap, kim kebabyny taşlap, her kim ılgaýar muňa. Sebebi Türkmen kırmızı don kellende çal telpek bilen näme ol mugam çalpdyrsa ol täsin da. Ondan muňa märekä ýygnanýar bolan şol bolan wakany Azerbaycanlaryň ussat ýazgy şahyry Akram Naýymov mun kitaba geçirdi. Şol şeýdili we 1961-nji ýylda Azerbaycan nagmalar diýen kitapda nowat başa sowgat berilen şu taryhyny Azerbaycan ýazgy şahyry Akram Naýymov ören sag rowayaty diýip uly rowayat ýazdy. Bu ýerde türkmeniň näil zekinlidigini, näil bir sada bir iýinçelik bilen bir ussatlyk bilen bir çemeleşýändiginiň aýdyň suwutnamasy bolup durýar töräge şu ýerde. Bir dost dogulluň has bir berkelligi. Şeýle sag rollamyz bugun künde türkmeniň adabyny dünýä tanady otýar. O töräge şu ýerde saat gurallar görüp otýar, eliňizde de tar bar, dutar bar, gyjak bar. Şu ýerde hälenler otýar, sizem gurrun berýäňiz bir zada diýsem unsum çekdi. Ene şu ýerde gyjak bar. Bir öz bolşly gyjak häzir görýär şu ýerde ana bir renkrek da renkler. Ýöne şoň renki eýleklerden bir tapawutly. Hakiki. Bir şoňa bir özüniň tapawutlygy, bir şular ýalyk öz bolşlygy, ene gulaklarynyň ýerleşdirilmegi, şaýda bir öz bolşly gyjak da, ene şoň bir täsirli hakyny aýtsaňyz. Gatgoda sebebi ýa-ni ýene gurrun etdik, ýa-ni nowat başynyň şol eýam garga tüýdügi ussatlyk bilen çalşyny bir gyjaklary ussatlyk bilen çalşy tar owan rubaplary hindisi taralan ussatlyk bilen çalşy hakynda enem ören giňişliň bir de gurrun berdi. Sagryly bir eýam bizim gyjaklarymyz 3 kirişli. Bir sagryly eýam bir muňa temençe diýilýär. Bir eýam 4 kirişli. Bunu 4 kirişli temençäni nowat başy elinden düşürmän çalypdyr. Onda da ýeke bir türkmen aýdym adam däl. Nowat başy er döwürlerde ýa-ni aýdan döwürlemede 1925-nji, 26-njy, 27-nji, 28-nji, 29-njy ýylda, 27-nji ýylda ýa-ni 26-da teatrda ilkinjiler bolup awat işlenmedi 27-nji ýylda nowat başy radio komitetde ilkinjiler bolup şol aýdymsa bölümde işler 1929-njy ýylda saatçylyk tenhum açyp onda molum. Şu temençede işler gelen wagty ýörüýtem muňa milletler ýygnalyp häzir däde nowat gelse oňa bir käse çay demläliň şol bile bir şirin saatna çalp berdi diýip
tant ederdiler deyip enem gurrun berýär. Şu temençäniň ýatarçy, nobat başy temençän görýän, eýem biýem sağlyk bolsa ýene az wagtdan 100 ýyl bolýar. Muny eýem ara hoz agazyndan ýasap beripdirler. Şonu renk täsin. Renki täsin, hä, sebäbi şonun bäri muny enem pahir gözüň göreji al saklap öz ogly ödene nobatfa berýär. Olam gözüň göreji al saklap muny enha bide berdi. Bide mun sağlyk bolup dursa gör nähilek ajaýyp saklady. Indiki ýaşlarymyzda geçen. Indiki ýaşlarymyzda öz ogullarymyza, akdyklarymyza geçirip çägirtlemidem watanymyzy wasp edýän, halkymyzy wasp edýän täze aýdymlar bile şol ir döwürki ata-babalarymyzyň ir güne hedil berişi ýaly gelecekki neslimize de sağlyk bolup dursa ýaş şägirtlerimiz, ogullarymyz, gyýlanymyz diýip bolsa şolar ýaly şol ajaýyp Kadimi tarihe giren temençe alfaz urulumda halkımızı beğendirip dururlar. İlki ovarın doğutar saylap alanda ussa bolanda ussa sazandalarla bağışlarla maslahatlaşırlar iyirde olurlar. Yöne onu balık tutlardan alardılar. Balık tuttan alardılar onu Tutçulugam ösen näbirdi? Tut gat ösen. Ondan şondan ören köp ýaşan oňa suwly ýerde önüp ösen ýanky balyk tutlar diýilýär-de, dänesi azyrak arasa dıkyl tutlar. Şu tutlardan saýlanyp alınıp, ondan soň şo ýanky derse gömülüp çyýgylýardan, gömülen soň ýanky kädi, daşky görnüşin kädisini alan soň oň içiniň ýanky köwme meseleler bar-da. Onu näçe diýsen, gabagyna gysgarak edilip içi köwlerdi. Ine şondan soň onun sesi ören oğudan bolurdu. Sebäbi şol türlü gurçuk diýip ahal welaýatynda ir döwürlerde tanalan ussat dutar ýa-da ussa. Soň marsebitden usta gelenje diýerdiler. Usta gelenjäniň dutary bir hili şu kysmyrak dutardy ine agdy kädeler geçirek ýöne ol ýanky uly geçiliginde däl de onun ýanky dıkyl owadan tutdan oňa köwülüp kädiniň içi ören oňa alınıp gapagy ýokudan oňa pişirilip goýulanda sesi oňa bolýardy. Sebäbi bir bolar daşky görnüşi uldu tarlarym bar. Olur o diýen ses tapawutlukda daş kädil oýnamaýar. Diýmek ýasalşynda da. Ýasalşynda gep oň. Ol ýasalanda sesi ýankyýalyk oňa almaly hakyky tutdan albilende o sesi ütköşük bolýar. Ine saat boldy diýler, şo boldy diýmek üçin ýanky gep kädisiniň ululugunda, geçiliginde däl, onu şol saýlanyp dıkyl suwly ýerin gowy tudundan alyp, ondan onu kölegede gura diýerler. Kölegede guradyp Esli wagt saklaýandylar ony. Köp wagt saklanýar. Şol boldum diýilen soňdan şol ýanky gapagy da goýmasyndan kölegede munyň ikisiniň arasyndan ite gapak goýulmanka şol guran watam kölegede. İçidin gura diýerler belki. İçidin gura diýerler. Şoň üçin mesela buna ýörüte içine bir küçük ýerden ýörüte agaç goýulýar. Gasalyp guranda biri-birine içe tarap gasylmasyn diýip içinde bir küçük ýerde agaç goýulýar. Ondan bir näçe wagt geçip gurandan soň kädi bilen gelmeýärler. Burada hayran mehman vatandaşlar şu wagt ana halipa ussat bagşynyň şu dutaryň ýasalyşy barada bir ýelimlenişi barada bir içiniň köýülşi, oýulşy barada eswatlap güne serlik goýulşy barada gurrun berýärde bize biz şu wagt dutar alyp görýäs bolyn gaty diýsen ýylmanak da diýjek bolýan adamyz şu ýerde mehman vatandaşlar biziň ussatlarymyzda ussat diýmeli hakyky. Şeýle bir ussatlyk bilen ýasaýarlar bolyn bir heme bir şeýle bir eliňe alanda ýakymly bir höwesine saat çalasyň gelýär. O bir özüm bir göze gelýär. Türkmeniň öz başly sunuwaty, öz başly ajaýyplygy hiç haçan bir gaýtalanmajak bir şular ýaly sunwatda. Ene töraga şular ýaly gurrunlar edýäs, dutarlaryň ýasalyşy barada, onuň ene taryhda belli halipa sadanlaryň bagşlaryň çalanlyklary bardy gurrunlardan. Elbetde häzirki wagtda milli liderimiz halipa şäherlik ýoluna gaty üns berýär. Ul üns berýär. Ene bu kun halipa şäherlik ýoly ýurdumyzda giň derejede, ulu derejede ösdürilýär. Biziň bilşime däl şu wagt siziň ýanyňyzda, golaňyzda ogluňyz Süleyman Amatyl elbetde Süleyman hem häzirki wagtda siziň ýoluňyzda, ýani atakesi oglu halal diýişýär. Süleyman siziň hem gurrunlaryňyzy dinläýsek. Berkara döwletimiň batyarlyk ýoluny, halipa şäherlik ýoluny arkadamyz uly üns berýär. Halipam, kakam
soran o basıpdan dutarın, aydımın, saadın ince tilsimlerini öğrenip şu häzirki wagtda içinde aydım saat salıp kakam, halifam aydımın, saadın, dutarın tarihini hemme ähli şu çalınsyny, terbiýeçilik ähmiýetli aydymlary şu toýda nähili aýtmaly, şu özüň nähili alyp barmaly, nähili çalmaly, nähili tutmaly, nähili hakmaly, şu ähli zatlaryny kakam öwretip gelýär. Ata-babalarymyzdan gelen sazmyzy, sunnatymyzy, mirasymyzy şu toýlarymyza, bayramlarymyza çalýas, aydym aýdyp halka hezil berýär. Toýlarymyza çal aýdyp tejribe toplaýar. Hormatly prezidentimizin kitaplaryny okuýar, ýyly döwlet geler orta kitabyny gyzyklanıp okuýar şu kitaplary. Biz ýaş bagşalara şular ýaly uly mümkinçilikleri döretip beren Mehriban Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, baş dik bolsun, tutjan tutumly işleri gelmedäme rowajarsyn. Süleyman arzularyňyz hasyl bolsun. Mundan öýlegem owadyňyz belentden ýanglansyn. Ana töraga şular ýaly döwletli ojaňyzda o zatlar hakkında söhbet edýär, ajaýyplyklar hakkında söhbet edýär, ýagşy zatlar hakkında söhbet edýär. Elbetde biz şu zatlary näçe söhbet etsegem, gepleşigimiziň şu ýerine bir sadan bir çalyp berýärsiňiz. Töra elbette bu saat birinci gedek değiller, bir näçe gedek eýýäm toýlarda, tommalarda ýanglananlar. O adyňyz belentden bolsun. Mehriban watandaşlar, edidilleşler, milli liderimiziň bize beren ajaýyp peşkeşli, bize beren ajaýyp zamanatynda, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk zamanatynda şular ýalyk hoş owazly saatlar dinlemek elbette göwnüň götürýär, kalbyň hejany salýar. Ene töra siziň döwletli ojaňyzda şular ýalyk saatlar dinleýär, ajaýyp mukamlar dinleýär. Bizim şeýle halifa şäherlik ýollarymyzda örer giň ýol açan Mehriban Gahrman arkadamyny köp sag bolsunlar diýen, goý Mehriban Gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, belent başı aman bolsun, il ýurt adamzat bäfitli işler elmydama rowaç bolsun. Töra beren gurulmagyň üçin sag bolun, size de şular ýalyk ajaýyp zamanda, arka dagly döwürde şular ýalyk ajaýyp milli saat gurallarynyň çıkacak ovalarınız bundan öýlägen belentden belent ýanglansyn. Mehriban watandaşlar, ana şunun bilen kärdeşim Abdulmejid Muradow bilen Marvel aýatynyň mar etrawyna töraganyň halifa ustad bagşynyň öýünde şular ýalyk saat hakynda, aýdym hakynda, bir bagşçylyk hakynda mirasy mertematly gepleşigimiň şu sanyna
size yetirdik. Elbette gepleşigimiziň inlik sanlarynda da şular ýaly ajaýyplyklarymyz, milliliklerimiz dogrusynda söhbet ederiz. Ene mehman atandaşlar şunun bilen gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Şu gün biziň milli mirasymyzy östürmekde, dünýä ýaymakda, uly işler bitiren gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsüremeden arzu edýär. Şunun bilen mehman ýeşler mirasy metamatly gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Toýly günlerde duşýan çak hoş sag bolun gepleşik alyp baran bereket toprak gazetiniň baş redaktory Adat Jepbarow.